ýurtymyzdaky we dünýädäki täzelikler bilen tanışdyrýan Türkmen portala Hepdäniň täzelikleri. Türkmen portaly Hepdäniň täzelikleriniň şufanla. Türkmenistanyň prezidenti Başar Şanyň ýanyna we Sewda Tenat idarasyna gurulan täzil dawralaryna gatnaşdy. Türkmenistanyň prezidenti Sany Ulgam arkaly Nowatdaky hökümet mejlisini geçirdi. Urwan Berdimuhammedow, Valentina Matviyenko bilen Şeýlem Şafkat Mirziýoýew bilen telefon arkaly söhbetleşip geçirdi. Türkmenistanyň prezidenti 2025-nji ýylda geçiljek şäherleriň meýillamasyny tasdiklady. Aşgabatda Türkmenistanyň prezidentiniň täze kitabynyň tanıştyryş dabarasy boldy we beýle habarlar. 28 dekabrda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Aşgabatdaky Älen Meden Denjalş merkeziniň öňündäki meýdançada ýurduň baş arçatynyň ýanyna guralan dawaralara gatnaşdy. Merkeziň öňündäki meýdançada ýaşajyk türkmenistanlaryň gatnaşmagyna ajaýyp bayramçylyk dabarasy ýaýwanlandyryldy. Beýikligi 44 metre deň bolan baş arçanyň töwereginde ertekler dünýäsi emele gelipdir. Bayramçylyga Türkmenistanyň durly künjeklerinden çağalar çağıryldy. Şolaryň hataryna görelleri okuwçylar ders olimpiadalarynyň sport, dörejçilik bäsleşikleriniň ýeňijileri bar. Joşgunly aýdym saatlaryň astynda prezident çağalar bilen bilelikde täze arçatynyň ýanyna bardy. Bu ýerde bayramçylygyň baş gahramanlary Aýaz Baba bilen Garpamyk hemde ýylyň müçeler dörejçilik toparlarynyň, estrada aýdymçylarynyň, teatr we sirk artistlarynyň çykyşlary guruldy. Binanyň bayramçylyk öwüş gününe bedelen uly zalyna Aýaz Baba bilen Garpamyk, bayramçylyk libasly köp sanly ýaşajyk Aşgabatlylar paýtagtymyzyň mehmanlary ýygnandylar. Prezident Serdar Berdimuhammedow şeýle hem bu ýere öz çağalardyr agtyklary bilen gelen hökümet agzalary we diplomatlar bu ýerde guralan çykyşlara tomaşa etdiler. 28 dekabrda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň Russiýa Federasiýasynyň federal ýygynynyň federasiýa geňeşiniň başlygy Valentina Matviyenko bilen telefon arkaly söhbetleşigiň dowamynda 2025-nji ýylyň may aýynda Awada milli syýasatçylyk zowlagyna Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiýanyň denarlarynyň ikinji dialogyny geçirmegi teklip etdi. Telefon arkaly söhbetleşigiň barşynda söhbetleşler şäherine amal aşyran iş taparynyň dowamynda bu ýerde guruluşyk işleriniň barşy bilen tanışdy. Hemde akylly şäheriň guruluşy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Urazsoň we şäher maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkyny 2025-nji ýyl bilen gutlady. Tarihin ýene bir ýylynyň tamamlanyp barýanlygyny belläp, Gurbanuly Berdimuhammedow 2025-nji ýylyň Pähim paýhas ummany Maktumul Pragy ýyly diýip atlandyrylanyny, munyň türkmen halkynyň akyllaşdyk boldy. Söhbetleşler birek täze bilen tüýsürekden gutlap, iki ýurt döwlet durmuşynyň bir näçe meselelerini garaldy. Ilki bilen Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Gulmanowa milli kanunçylygy mundan beýlekde kämilleşdirmek gödöwçüligi diýen düzümlerini alınıp barlayan işler barada hasabatlar berdiler. Hususan hasabat Berdimuhammedow 2025-nji ýylyň halkara parahatçylyk we ananşmak ýerlilip eglan edilenligini we ýylyň 30 ýyllyk münasibetli çäreleri ýokary derejede geçirmek boýunça guramaçylyk döwlet tapary döredildi we onuň düzümi tasdiklanyldy. Dünya täzelikleri. Germaniýanyň prezidenti Frank-Walter Steinmeier Bundestagy dargatmak we 2025-nji ýylyň 23-nji fevralyna möhletiniň öň parlament saýlawlaryny geçirmek barada kararyna geldi. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň ozalky prezidenti Jimmy Carter 100 ýaşyna aradan çykdy. Oğlunun aýtmagyna görä, ol 29 dekabrda Georgia ştatynyň Plains şäherindäki öýünde rahat ýagdaýda dünýeden ötüpdir. 1977-nji ýyldan 1981-nji ýyla çenli ýurtda ýol başçylyk eden Carter 2019-njy ýylyň mart aýynda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň taryhynda iň köp ýaşan prezident hökmüne ikrar edildi. 2010-njy ýylda ol demokratiýany ösürmekde, adam hukuklaryny gorumakda goşondy we paragatçylyk dörejçilikli işler üçin paragatçylyk boýunça Nobel baýragy bilen fiýlandy. Hytaýda uzunlygy 20 kilometra barabar bolan dünýäde iň uzun ýokary tezlikli Tianshan Shenli avtolog ýol örtüginiň gurulşy üstünlükli tamamlandy.
Taslama yurdun Demirgazyk Ünwatar bölüginde sılsymly howa şertleri bilen tanalýan Sinzian entrawynda durmuşa geçirildi. Ötüň gurulşy 7 ýylyň ugrak wagtda dowam etdi. Birleşen Arap Emirlikleriniň Ras El Hayma emirliginde tädil dronlarynyň we feýerwerkleriniň şowguny wagtynda 2 sany täze dünýä rekordy goýuldy. Rekordlar dronlar arkaly howada iň uly agazyň şekiliniň döredileni üçin we dronlar arkaly howada iň uly deňiz balyk gulagynyň döredileni üçin diýen ugurlar boýunça belli galdy. Our Store the Sky şowguny emirligiň taryhyna we medeniýetine baglandy. 4 kilometrlik deňiz ýaka bölekde dronlaryň, lazerlaryň we feýerwerkleriň üstü bilen 3 sagatlyk tomoşa görkezildi. 3 bölümden ibarat bolan şowgunda emirligiň ekologik ulgaby, deňiz mirasy we merjen alynşy hemde deňizçiligiň taryhy barada söklenildi. Marokoda yarım asyrdan soňra ilkinji gar ýagdy. Yurdun milli meteorologiya merkezi adaty bolmady howa şertlerini Demirgazyk Ýewropadan aralaşan sowuk howa akymy bilen baglanşdyrdy. Gar yurdun günorta we günorta günnägorundaky Beni Melal, İfran, Midelt, Tarudant, Tingir, Bir Azat ve Al-Havs ülkelerinin vasfı. Käbir etraplarda garın galynlygy 35-40 cm etdi. Dağlık etraplarda howanyň temperaturasy 5 gradusa deň boldy. Sport täzelikleri. Ahal futbol klubunyň yarym orosçysy Elman Tagayev 2024-nji ýylyň mövsüminiň jemleri boýunça Türkmenistanyň çempionatynyň iň ökde oýunçysy ýylyp ikrar edildi. Bayrak oşurmak dawalasy Aşgabatda geçirildi. 2024-nji ýylyň mövsüminde 35 ýaşly Tagayev 15 gol geçirdi. Ahal 67 utup toplady we ýokary liganyň kümüş medalyny gazandy. Arkadaň üçüncüsy Didar Durduýew Türkmenistanyň çempionatyna iň köp gol geçiren oýunçy ökbünde filandy. Durduýewiň azabynda 31 gol bar. 2024-nji ýylyň mövsüminiň iň ökde tälimçisi ýylyp arkada toporuna ýolbaşçylyk edýän Vladimir Bayramow yglan edildi. Oň ýolbaşçylygyna topor ýylda ikinji gezek ýurdun çempionatynyň ýeňjisi boldy. Türkmenistanyň kubugyny eýleme başardy. Şeýlem ikinji gezek ýurdun naýbaşy kubugyny gazandy. Ýaş türkmen türkmenleri Daşkentde 12 we 14 ýaşy çenli çağlaryň arasynda gylyçlaşmak boýunça Merkez Aziýanyň çempionatyna 5 medala munasip boldular. Olar gylyçlaşmak boýunça ýaşlarda 2 altyn, 1 kümüş we 2 bürünç medal gazandylar. Bawariýanyň derwedewany Manuel Neuer gapargaz döwlünden soň topor bilen türgünüşge gaýtadan geçdi. Neuer 3-nji dekabrdan bäri oýuna gatnaşmady. Şondan ol Bawariýanyň düzmünde Germaniýanyň kubogy urnak oýuny karýerasyna ilkinji gezek meýdançydan çykardy. Duşun 17-nji minutunda Leverkusen oýunçysy Jeremy Frimpong bilen çakmışdy we gyzyl kart aldy. Soňra Bawariýanyň baş tälimçisi Vincent Kompany Neuer'ň ýylyň ahyryna çenli çykanlygyny habar berdi. Bawariýa Bundesligada inniki duşugy 11-nji ýanwarda mehmançylykda Mönchengladbach'yň Borussia toporuna garşy geçirer. 6-njy ýanwarda bolsa Awstriýanyň Salzburgu bilen ýollaşyp duşuny geçirer. Saudy Arabistanyna geçirilýän Italiýanyň Superkubogynyň ýarym final duşunda Milanyň Interi Atalantadan üstün çykdy. Duşuk Inter'in peýdasyna 2-0 gazabyna tamamlandy. 2 gol hem 49-njy we 61-nji minutda Denzel Dumfries saldy. Ýaşyň finalyna Inter 3-nji ýanwarda Juventus bilen Milanyň arasyndaky oýunyň ýeňjesi bilen duşdy. Netijede Milan 2-1 gazabyna Juventusdan üstün çykma başardy. Mehriban adamlar, size getirmek isteyen täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli habarlar bilen bolsa Türkmen Portal web-saytymyzdan dollygyna tanışyp bilersiňiz. Ýatdan çykarmaň, Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmäňizdir.